Amanmyrat, ýakynda geçiriljek Amul-Hazar awtorallisy bilen baglylykda, Türkmenistanda ýer-ýurt atlary barada tapgyrlaýyn makalalaryň çap edilýändigi we olaryň daşary ýurtlulara sowgat bermek üçin üç dilde çapa taýýarlanylýandygy hakynda maglumat gelip gowuşdy. Bu aýdýanyňyz hakykatyň özi ýazylýan makalalar çen-çak bilen ýazylýar. Ynha, iň anyk mysal Türkmenistandaky esasy gazetleriň biri bu Türkmenistan gazeti. Şu gazetiň on bäşinji awgustdaky sanynda Amul-Hazar ugrunyň taryhy künjekleri atly makala ýerleşdirilipdir. Men gazetden sitat okaýan. Melegoç, Garagumda Serdar etrabyna degişli oba, obadaky guýynyň kakyň ady hem şeýle atlandyrylypdyr. Melegoç atly adam bu ýerde ilkinji bolup guýy gazdyrypdyr. Bu ýalan gürrüň. Birinjiden-ä Melegoç obasy Garagumda ýerleşenok, bu çölüň gyrynda ýerleşýär. Eýýäm Garagumdan bolmanynda 30 kilometr çemesi demirgazykda ýerleşýär. Onsoň ol gyr obasy, onsoňam Melegoç adam şo ýerdäki guýynyň ady bilen bagly däl-de, eýsem, şo ýerdäki haýwanlaryň bir şo adamlaryň ilkinji baran wagtyndaky bir keýikleň, goşlaryň süri-süri bolup ýörenliginden galan at. Ýa bolmasa ine, gazetden sitatany okaýan, Jemal Garagumda Balkan welaýatyna degişli oba we guýy. Golaýynda togalak depäniň barlygy üçin oňa Jemal togalak hem diýlipdir. Sitataň soňy Golaýynda togalak depäniň barlygy üçin oňa Jemal togalak diýilýär diýmesi düýbünden hakykata laýyk gelmeýän ýagdaý. Sebäbi şol Jemal obasyndan bolup bilse üç kilometr günbatarda Togalak diýen oba bar. Muny iň azyndan 200-300 kitapdan mysal getirmek mümkin. Onsoň bu Togalak depäni nirden tapypdyr? Ýene-de bir ýol berlen bir ýalňyşlyk, säwlik, gazetden sitata, Hudaýberdi Balkan welaýatyna degişli Garagumda bir oba we guýy. Onuň ady guýyny gazdyran adamyň ady bilen baglydyr diýýär. Bu hem ýalňyş düşündiriş, sebäbi Hudaýberdi obasy Birinjiden-ä Garagumda ýerleşenok-da, bu Balkan dagynyň, Uly Balkan dagynyň güneý tarapynda ýerleşýär. Onsoň-da şu ýerli ilatda mamr bolmanda 150-200 ýyl bäri dowam edip gelýän rowaýata görä, öri gözlegindäki çarwadarlar öň gazylan guýyň üstünden barýarlar. Özem şeýle bir öri üçin amatly ýer, şol üçin hem Bul obany bize Hudaý berdi diýip atlandyrypdyr çarwadarlar.